Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu Yalqım Dastavka. Biz bu wagt Daşoğuz welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Ferdar geňeşliginde, ýagny Demegül daýzanyň dogulun gününi gutlamak üçin Adatjanyň, Edijanyň döwletli ojagyna geldik. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän ýigitlerimiz Adatyň adyndan, Edidiň adyndan mehriban käwesine bir näçe sowgatlar goşurars we şol ajaýyp pursatlary ýagşy niýet YouTube kanalymyzda size hodurlaryz. Diňe bir mehriban käwäni däl bugün Adatjanyň mehriban gyýdynyň dogulun güni onuň gutlarys we şol owadan pursatlary siz bilen paýlaşýas. Ýaş toýlar dogulun günleri gutly bolsun. Adatjan, Edijan size de işiňizde üstünlükler arzu edýäs. Mehriban tomoşaşlar görüşüňiz ýaly Yalqym Dastavka hyzmaty berilen adresa geldi. Adyr nesip bolsa içe girip şu bir näçe sowgatlary Adatyň adyndan, Edidiň adyndan agzyr maşgalasyna mehriban käwesine, aýratyna mehriban gyýdyna gowşurars we şol ajaýyp pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalymyzda hemem ýagşy niýet YouTube kanalymyzda size hodurlaryz. Demoldayda ilki bilen assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ogullarymyzyň adyndan, Azadyň adyndan, Edidiň adyndan gutlak geldik. Daşary ýurtda zähmet çekýän. Ne şular ýaly çağlar ýetişdiren üçin ilki bilen saňa sag bolsun aýdy. Bizem näme şu siziň ýaşyňyzda baryp çağlarymyzyň elinden sowgat almak, bize de şu ne ähli gomşularymyz, owadaşlar hemme nesip etsin. Amin. Dowlatyny gutlamak daýylarlar. Bir näçe sowgatlary ýöreýte size uğratdylar. Aýratynam Azadyň adyndan mehriban gyýdyna, mehriban atly gyýdyna dogurdamy? Ýöreýte näçe sowgatlaryň ýarta Demegül daýda sizinki ýartam Azadyň mehriban gyýdyna. Mehriban senem ateneňe mehirli bolup geljekde nesip bolsa bir ýurdumyza, arkadaly gahrman serdarymyza, halkymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegi dilek edýär. Hakykatdan bir gowy sürpriz boldy. Okudanam şu wagt gelip otyň dogurda. Ana onda bir el sarpalyň şu owadan gülçemen gowşurýar. Al. Al daýda. Nesip etsin. Ana bir ene ýüreginden mehriban çağalaryňa daýda bir ak pata bersen. Ha, çağalarym jan sag bolsun, uzak ýaş bersin, aly bagtly döwletli bolsun, daýdan işleri rahat boluversin. Sağ gelsin, aman gelsin. Koyuveran süpürüşlerine sağ olun rahmet köp oğlum silap koyuveran için. Sağ olun köp. Uzak yaş versin, bağıt devlet avra insaf mirmiş bakat versin dayıcan. Gülü oynap sağ gelsin, daim toylarında sıraya süpürüşle gelivergey toylarınızda da. Böyle oğlum böyle, size de oğlum uzak yaş versin daim. Getirin için sağ olun. Senin çağılan söydüp olup bir daşarıtla işlep, atasına, enesine, süpürüz, padarkala koyulmak nesip etsin. Sağ ol. Böyle oğlum böyle. Afa yaşımız 20 olgay. 120 yaşa gaytın, oğlanların içinde gülü oynap oturtayım. Elim damaş taçaklan toya yadıldım. Edidem sağaman gelsin dayım. Gelin alayım, inni gel toya deyli. Hem nähile gutay yetirsin. Sizem sağ olun. Ece yaşımız 20 olsun. 20 yaşlı diye batımda sağaman yerine nesip etsin daim. Artıklarını, çoğuluklarını, sayılarından görmek nesip etsin. Yine kayani killerde de şeyde batırmak nesip etsin Allah'ım. Ve artıklarını, toylarını da oturmak nesip etsin. Amin aydın. Oğlanların bir çoğuluk kadar gidip, çoğulukların arasında topun geçende bir oynamadılar. Nesip etsin. Yine daýdy. Ene aktırı. Apa tuğanın kutlu olsun. Amin. Daim
Hemişe aldınız tamam oturgaysızlar. Yaxşı olsun. Apa tuğlanlardan kutlu olsun. Uzak yaşa. Bizim aldığımızda aman esen yürügeysizler. Apa yaşını bilmedindayım. Görölün yaşını verdindayım. Yaşına yaş kıldın. Eceden yaşını bilmedin. Allah'tan görölün yaşını verdin. Ömrün uzak olsun. Bahtımlar sağ olsun. Bahtlı gel. Bizim bala çağlarımızın artanını gelmek necip etsin. Öyle alım kutlu seni. Assalamu aleyküm. Oğlum canlı oldun. Canında olanı ne? Ama biliyorum. Tamam ya. Sağ olun. Bale. Yaşı sağlığın saman edin. Bale, sağ olun. Bale. Demek oldayda daşary yurtdaky Mehriban Gyýdyň aýamjanym size iň gowardularyny ýollaýar. Assalamu alaikum apa, qalaysiz? Zaman sow, hamma oturspa, soflaryň şahsyma, bawrlarym amman oturma. Janym ejem tugan günüňiz menen. Baýmy ömür ýaşaňyz uzak bolgay, baýmy 100 ýaşlarga çykyp jürgýsiz. Aldymyzda deniňiz sow, amman basylsa, amman gülle oýnap oturgaýsyz. Baýmy şu ahlak şowlaryny, kyzyklaryny görüp, aldymyzda amman bolgaýsyz. Baýmy 100 ýaşlarga çygan. Uyga bargandan keyin bir zvona gidemen eje. Bugün bizlerde 9-njy maýda ýeslew güne ziyaratlaýmyz. Ziyaratdan getirman. Uyga bargandan keyin bir video bilen çağırmaň da galasy. Oňyňyz bizge bolsun. Kabul edýän Gyýdyň ardularyny. Taýda uzak ýaşa. Aýamjan Gyýdyň saňa iň gowardulary ýollaýar. Sen barыңda yaşayan, sen barыңda gülýän men, sensiz maňa ejim jan, dar görünýär dünýäm men. Wasbedeyin ejim jan, senin bütün dünýäňi, çağalaryňa mehrini berip dursun dünýäli. Wasbedeyin ejim jan, senin bütün dünýäňi, çağalaryňa mehrini berip dursun dünýäli. Uzakdan uzak yaşa, yedi mehriban ejim, senin birin dünýäňi ýatdan çıkarman kije. Sen barыңda yaşayan, sen barыңda gülýän men, sensiz maňa ejim jan, dar görünýär dünýäm men. Senin bilen yaşayan, senin bilen gülýän men, sensiz maňa ejim jan, dar görünýär dünýäm men. Arkamdaki bağım sen, sağa berýän bağım sen, ömrüm boyu yürüjek yürelweli ýolum sen. Arkamdaki dağım sen, sağa berýän bağım sen, ömrüm boyu yürüjek yürelweli ýolum sen. Anşamasın yüreğim, ağlamasın gözlerim, mehrigen gülüp dursun ol mehriban yüzlerim. Sen barыңda yaşayan, sen barыңda gülýän men, sensiz maňa ejim jan, dar görünýär dünýäm men. Sen barыңda yaşayan, sen barыңda gülýän men, sensiz maňa ejim jan, dar görünýär dünýäm